Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün bir hoş haber geldi. Yani şu ayın 3'üne, yani 3. sentyabrda bundan 2 gün ozal, bu ayın 5'i Türkmenistan'ın bir delegasiya gelipdir Şüvesiya devletine. O delegasiya Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliğine degişli. Şol Daşary İşler Ministerinin orunmasary Mähri Bäşimowa ýanynyň bir kömekçisi bir ikinciden bärde bir gyz otyr. Olam şol ýanky terjime diýen bolmaly, on aýdýan zatlaryny rus dilininden mi, türkmen dilininden mi, şwed diline. Ine gelip Şwediýada Şwed hökümetiniň bilemek näçinji derejeli ýol başçylary bilen duşupdyrlar. Ýöne şu görnýän maglumatlara göre olar ya şu stollu ya edilýän gürrüňi ya stoluň üstüne goýulan o nazmatlara teredende bir işi duşugy öden bir kiçiňrek kabinetde ol bizdäki ol resmi kabul edilýän padşahyň köşkündäl, premier ministriň köşkündäl. Men pikir edýän şu sapa diýilýär-de bizde ýanky gyýlyn ulluk bar, ya howpsuzlyk gullugy şoň işgärleri bilen duşuşan bolmaly. Indi bu taýda sonra ýöne çykýar. Men görüp oturan zadym, men şu taýda ýurtdaşlar 29 ýyl bäri ýaşap oturýar Şwediýada. Ene birinji gezek şu ahwalaty başdan geçirýän. Ene türkmeniň ýanky goşadyrnak içindäki hökümetiniň agzalary Şwed topragyna aýak basypdyrlar. Ana. Näme neden sonra ýöne çykýar? Nämen esasında bular ine 5-6 adam bol, ine şuraya otogda oturup gurrun edýärler. Men pikir edýän şu taýda şu Türkmen delegasiýasynyň delegasiýa diýip atlanýar nähile molda gelipdirler, aýaklaryny sallap şutak. Bar maksady şu Şwediýa döwletinde 2 sany adam bar, Saparykly bilen Halmuratsyn. Şol ikisini ekstradisiýa edip Türkmenistany äkitmek. Şolar Şwed hökümetiniň öňünde meni we Saparagany terrorist edip görkezmekçi ýa-da ene şolar bir jenayetkar topar döretdiler. Şolaryň bir agzasyny bizine 3 aý bäri özümizde saklap oturdy. Şol bir näçe görkezme berdi. Şoň esasynda da bizine şu iki adamı bize tavsırmanızı ya şolar suud etmenizi sizden haýyş edýänlik gelin bolmaly. Ay berekella. Ahir son gözümüz düştü. Türkmen delegasiýasynyň tapawy diýär, kime gulluk edipdir? Otylar ya nahil gelipdirler aýagyny sallap Şwediýa seredin apstanovkany, oturan jaýlaryny, şoň ýanky penjeresinden sinedin aňyrdy. Bular nirde oturupdylar, nirde duşupdylar. Bir sadece zat stoluň üstüne de bir termos çaý dur. Beýdip dünýede 4-nji orunda duran ady dünýäde olan Türkmenistanyň delegasiýasy kabul edilmeýär. Ýöne gelipdirler. Kabul etmek Şwedlerde bir mahsus zat diktator gelende de bular elini gysmasa da näme üçin geldin diýip soramagy haky hukugy bar. Näme bilen gelipdirler, näde gidipdirler? O barada tek belli zat ýok. Ine menem otyn şu taýda öýümde Saparaga döýün noty, onun mer 2 gün geçdi. Biziň adymyz tutýan Şwed hökümetem ýok. Ine gelip gitdiler, siz barada şolar ýaly. Ine arda bar, hani gelin düşünürün ya aýdyp berin diýip bize ýüz tutan adam ýok, şu güne çelli. Ya bu döwletde kanun işler. Ýurtdaşlar. Ýöne şu oturan 3 adam bar. Şolar Türkmenistanyň adynyň gürleýärli biz ine Türkmenistanyň legitim döwleti ya ikrar edilen döwleti ya konstitusiýon döwleti diýip görülýär. Bular hemmesi özleri jenayetkar. Mährem jenayetkar, kaptalna kontrollerim jenayetkar. Şular üçüsi karşısynda oturan Şwed ýanky grażdanlaryna düşündirmeli. Näde şular häkimet başyna geldiler? Nähil ýollaryň üstü bilen geldiler. Näde häkimeti basyp aldylar. Näde niýazy öldürdiler. Näde halky horlap otylar.
Nädip ýurdun baýlygyny ortaýada satyp otylar. Satyp otylar da geçirip otylar muhtuny. Benzinim, nevdinim, salyarkasynym, önüminem, azygynym, esserden galan yaraglarynym hemmejini ortaýada berip otyr. Ortaýada şuny ähli zadyny Ukraina garşysyna ullanyp otyr. Mährem gapdalyny akylara gowy boldy, ene geleni ertesi gün haçan Türkmenistanyna täze Türkmenistan gurulany döwri şolaryna kelle ýalaňyşlap jogap bermeli bol. Näme üçin gelelerini aýtmalym bar? Ýoksa menem ýurt tutup bilýän ertiňi hana ýüzleri görünüp dur Şwed hökümetiniň şolar soragy berip bilýän. Näme üçin geldi şolar? Kimi sorak geldiler? Kimi ekstradisiýa etjek boldular? Kimi terrorist peçat basjak boldular? Men bir zady bilýän. Şolar wel sapara sorak gelenler. Şeňmi? Şu gerek adam bolary saparakly bilen hal münasib. Sebäpler halky ýolun çykarýar, ýa halky azyrýar, ýa halka ters ýol salgy berýär, ýa şu hökümet ýok etjek bolýarlar diýip özleri hökümet diýip hasap etdi. Siz ilki başdan bir dünýäň öňüne çykynda özüňiň hökümetdiňiz bir subut edin. Siz yerin götürüne yatýyňyz, äkli döwletleriň içinde ýa Demirgazy Kareýe bilen deň hatarda tutulyp durdyň. Näme Şwediň hökümeti ýa resmi adamlar gören akmy, bilen akmy. Bilen eden äkli çykyşlary, men çykyşym, Saparagan çykyşlary, Merdan Muhammediň çykyşlary hemme hana ekranyna dura. Görsünler, ekspertden geçirsinler. Näme bar şu taýy. Egerde bizim idealymyz ýalyn bolsa, men diýelim ýalyn bolsa, suda bersinler. Ine men Şwedde oty näçe geze gaýdyn, ýene bir geze gaýdyn. O gelip o taýda pattyk edip hamany döwletiň adynyň görýär. Ay konstitusiýasy ýok döwletde, siz döwletmi ýa hökümetmisiz? Hemmäňiz jenaýatkar. 50.000 adam ýok etdiňiz türmelerde mähri. Sen entek çekçek jogabyň bardyr, jezaň bardyr. Şu zatlar gelýän bolsa, o aňryňda oturup tihuşlyk bilen. O bäri gyza düşnükli, o terjimesi bolmaly. O ýetişbildiginden ýazyp otyr. O Şwed tarapy bilen o biz entek gürleşersem, soraşarsam, ýylaşarsam, ýöne olar bize jaň etmänden soň men näme üçin olary jaň edip azar berýän? Näme bardy geldi, näme bardy gürleşdirdik. Men şeň düşnükli. Olar her zat etjek, enni keminan ýygnadyk, enni şolar 2 saniýe ýaşulsy bar, şolaram ortadan aýryp bilsek, diýmek hereket ýatar, mejlis dargar, hana, ene Merdan, ene ýigidin güli, biziň gaşymyzda. Diýmek, soňra halkyň ölüp ýitip gitmegine bizde ullakan mümkinçilik bar diýip edilýän jenaýat şu. Ene şonu men size subut edip otyň. Dogry düşünün, ýurtdaşlar. Şuun kugullar, ene şol meclis agzalary bar, ya bize kömek edenler var. Hatta şu hassa yatan KHL'li dip bir ýigidimiz var, Türkmenistan. Şunu ölümden alıp çykdyk, hemmämiz bir dogan kömegini edip, el tutup, gol tutup ogu. Şoňa biri Türkmenistanyň $2 uğradyp. Sen şonu näme üçin uğratdyň diýip muny KGB çagyrýarlar meheme. Hey, $2 üçin. Utanjyňyz, haýaňyz ýokmy sizin? Siz eýelik etmele KGB'ler. Şu güne düşen üçin öz iýleşiňiz Türkiýede. Siz şol gysyp çykardyňyz ýurdun daşyny gazanç etmek üçin, çağılaryny eklemek üçin. Ol şo taýda şolar ýaly güne düşdik. Siz kömegini gol uzatdyňyzmy? Ýok. Şoňa bir Türkmenistan $2 uğradypdyr, ýurtdaşlar düşünün. Şoň üçin şu jaga çağany KGB çağırýar. Sen näme üçin şoňa $2 uğratdyň? Ene zamanamyzyň iň aýdyn ýigitleriniň birini men gapdalymda gaşynda otyr. Merdan Muhammed. Täş azatlyga çykýançy. Tämen kazamda olup soňky demme ýetdiňçe men şu oglunyň saglygy üçin, şu oglunyň azatlygy üçin göreşem. O kim boldy, kim tutdy, kim aketdi, kim uğratdy, kim näme etdi? Ol öz işler. Ýöne hemmäňiz jogap bermeli bolsun. Men şonu şu taýda diýen.
Onun için ol bu taýda meclis agzalarynyň izinli galan hossarlary bar o taýda. Kimin enatası var, kimin çağası var, şolary edenekledip mehkeme çağırjyň ablasny merhametini. Şo taýda hana sen oğlun ya sen gyzyň ya sen ejeň ya sen kakan ine şeýdip çykyş edýär. Şolar besetsin. Sesin kessinler. Şonu şeýdip aýdyn dip şolaryň üstüne basyş edýärler. Näme üçin? Täp öz hökm rewanlygyny edip oturan jenaýatyny dowam etdirmek üçin. Şeňmi ýurtdaşlar? Ine 3 nesil şeýitdirip şolar ýaly basyş asyny ine şu güne ýetirdiler sizi. Men döwrümde men ene matam döwrün bolmaly adamlar şolar öz çağalaryny men ýaly ýigitleri gyýdylary basyş etdiler. Men dip aýtman ýöne menden duşlama basyş etdiler. Barmaň goşulmaň ay hökümet ozal Stalin döwrüne otak sorgun etdi, beýle sorgun etdi, 10 ýyl basy, 20 ýyl basy hökümete garşy gitmäňdi. Ine men neslimi göreşdi öz hak hukukundan mahrum etdiler. Indi men şuň 60'dan geçen adam 70'e yetip barýar. Indi menden bolan ya men döň duşlamdan bolan oğul gyýdy. Indi şolar şuň koň basyp otylar. Sesini çykarmaň, barmaň, görünmäň diýip. Hawa bararam gara çekilse indi bulardan öňün çağalar bar. Şuň koň Türkmenistan içine galan. Şolaryň hemmesi bagyşlan boli herkes öz bolşy etli. Gelecekde şolaryň hemmesi gulgurnak. Owansanaky balagyny pasyrdatyp berilen gulgurnaky Eýran naklan ýene bir döwletden Hytaýynky kim isleseňiz alaý. Ine biziň halkymyza garaşýan jeda ya urwa görülýän gönşol. Bir gelipdir 3 tane piyada näme üçin 29 ýyllap görünmedik adamlar şu görünýär. Bir tarapdan men begendir ya. Agyrdan şu biziň edip oturan işimiziň netijesinde şular gelipdirler şu beçe. Näme üçin açyk biz bilen duşşaňda haýyş etdiler. Talap etdik. Biz bütün meclis bilen barjakdyk. 3 ay garaşdyk, gelmediňiz. Indi biz size garaşýar. Ine siz başyňyz gelip başlady. Galyňyzam gaga tribunanyna gelersiňiz haçan Putin kakan tahtdan düşenden soň. Tarkaýyn bar. Gitjek ýeriňiz ýokdur sizin. Näşäňmi? Indi men öz ykbalymy aradaýsam şu taýda men ilki Orsiýetde kam Boris Şyhmyrazow şu döwür daşary işler ministridi Orsiýetden talap etdi. Ay ine şu terrorist ýurda agdarjak bolýar, separataýçy öldürjek bolýar, hökümeti ýogatjak bolýar, tapşyryň Türkmenistany diýip. Belki Orsiýet tapşyryrdy Ýelçin bilen. Ýöne bütün halkara jemgyýetçilik men arkamda duransoň men halas edip maşgalarym bilen Orsiýetden şu tak 7 döwlet maňa ýanky çağırış berdi, ýa gaçyp atalga berdi. Siyasi gaçyp atalga. Şolaň birim Şweçiýa. 7 döwletden men Şweçiýany saýlap aldym. Öz islegim boýunça şeýle men ozal eser döwründe kän okudum. Şweçiýanyň sosial demokratik guruluşy barada. Gelip şu taýda şolaryň emesini okusam, öwrensem, bilsem, bir ýyldan soň ýygyma dolanar, ne Türkmenistany şu gören bilen zatlam ornaşdyran, niýet bilen geldim men bäri. Ikinciden Şweçiýadan Orsiýetden Türkmenistana barmak üçin jem 6 saat wagt gerek samalyotda. Bir ýakyn Amerikada da işim ýok, Kanadada da ýene başga döwletlerde men sag bolsun Awstraliýa hemme çağırdylar. Ýöne men Şweçiýany saýlap aldym. Ondan bilen Şweçiýanyň şol döwür premier ministri bardy. O neresini şol 86-njy ýyl ol kinodan çykyp gelýär aýal bilen atyp öldürdiler. Şu barada gatykän ýazylypdy. Eser zamanında o 86-njy 87-nji ýyllarda kän okapdym. Ondan şon üçin şu döwlete geldim. Bileýin içine ne uğrany şulam durmuş modelini ýa döwlet modelini. Innem 29 ýyl bäri ýurda ýydymda dolanmagy mümkinçilik bolmasaň şu taýda otyr. Biz barjak höwes bilen dolanjak ýydymda. Ýöne inni şu oturan Şweç hökümetiniň ýanky resmi adamlarynyň garşysyna oturan 3 tane piyada bar. Siz inni
ilk baştan sizin şumar hizmet ediyen devletinizin legitimligini suud edip berin. Men sizden şonu talap ediyen. Suda berin biz suutlaşak dip aýtdy. Men elmidem taýýar. Şu gökdäki dilegim ýere gowuşdy. Belki şu başlanyjy bolsun sizin geleniňizin. Ýöne o taýda ogry basyşyny edip gelmäň, aýtmaly ekeniňiz o. Halmaraty, saparaklyp, ne biz gelýär şu wetse. Han gelin sizem şu taýda egri oturup dogry gürleşeýli. Sizin hırınız çatmaz hiç biriň. Sebäpsiz ogryňam şäherigi hemem siz jenaýetkar topara hyzmat edip oturun bir topar ine ýalaka. Ol siz başyňyz örtüşli bolsun, bolmasyn, musapyrsyrap oturun, ýöne içiňiz güjükli sizin hemmäňiz. Şona aýdasym geldi men size. Nesip bolsa entek göreş öňümizde men aýtdym, ta soňuna çelli gider. Siz o taýda pikir edýäňiz Halmurat ýa-ni biz Stockholmda barp o Türkiýanyň elçihanasynyň öňüne çykyş etdi bolu, ony Erdogan ýokuş görüpdi. Ýokuş görmejek bolsa näme üçin ol Keminany Türkiýede ýa-ni bolmaly ýaly ahyryp ýuridik proseduralary geçirip şo taýda suud edip suudun kararynyň esasynyň çykaran esasynyň soňra ene şunu ýa Türkiýede goýmaly, ýa Türkmenistana uğratmaly, ýa-da şol ýigdiň isleги boýunça men islenip Ýewropa döwletine çykarmalyan karar kabul etmän. Hiç da etmä Türkmenistanyna mehemen ornmasary ýa başlanyň bärde Türkiýede de Türk döwletiniň mehemesiniň ornmasary ikisi oturýar, bir kabinetde gürleşýärler. Ene Keminany men ýagdan gyl sowran ýaly edip alyp gidýärler ogurlap Türkmenistany. Näme? Erdoganyň hökümeti şundan behabarmy ýa özü behabarmy? Ondan siz näde bu taýda Turany gurjak bolýar? Gurup bilmersiň. Ondan soň geldi kärde aýdyp geçdi düňkü çykyşyny. Ýemedi 2021-nji ýylda Turan bileşigine girecek döwletlerin öz arasyny 20-nji ýylyň oktýabr aýyna diýildi. Ulalyşyk gazanypdyrlar. Kimde kim biregiň arasyny şol öz döwletine garşy edýän adamlar bar bolsa siýasat tarapdan şolary tutup şo döwlete uğratmak barada gol çakyşypdyrlar. Ene size täzelik. Şu arada haýsy döwlet açyk çykyş edip yglan etdi. Ine biz şu zatlara gol çakdyk. Enne haýsy döwletde de bolsa bir şolak oppozisiýasy dörese ýa garşylykly adamlar bolsa şolar golagyndan tutup istenip döwlet ýurdun alyp bilýärdi. Beýleki döwletler görem zatmy? Ýöne Türkmenistan özüne şol ýa-ni jenaýetkar topar özüne garşy duran adamlary Türkiýeden hem alyp gidip otyr, Orsiýetden hem alyp gitdi. Başga döwletlerden hem ýygnap otyr. Ukrainadan mı, Belarusdan biziň entek bilmeýän adamlar ki. Sebäp 20-nji ýylda şu Gurbangulyň portretine siýip oturan ýigitler bardy Unitazda. Şolary çelişip gitdi. Niýe? Niýe şolar? Sonra diýmek bir jenaýetkar topar asyrlyk bilen suwasynyň samanasynyň suwy berip ene halkymyzy horlap oturmagyny dowam etdirýär. Ya etjegi şol. Bulara halk gerekler, bulara diňe şol hakimet gerek, Türkmeniň ýarasy baýlyklary gerek, deger degmezini satyp, şu gün kaçyp gitdiýsen Gurbanyny göterilip gidýär ýurtdan, ýöne onu göýberesler gelene Putin kakary. Entek sen otur, sana bir zaman gözläp berdi. Şem. Belki zamany oňa çalşyryk, ana Allah Murat Rahimdir ýa şoňa meňdeş birdir. O ýa Kremlin ýazylyp ýatan azala özüp için. Bularym bar. Ýöne gelip siňiz hoş geldiňiz şübese ýöne jaň edip aýtmaly ekeniňiz. Sapara bilen maňa bilen barardy aýny şu oturan adamlaryň garşysynda siýasetden garşyňyza jogap bererdi. Näme üçin biz çagyryňyz? Sizden gorkan adam barmy? Mähri. Gelip şu taýdan tutak aýaňy sarlap. Bilýän kim üçin gelenmi? Ýene bir gezek gaýtarap aýdýan. Siz Merdan Muhammedow azatlygy çykarýan çaňyz, ýa-da häkimet başyny gün bolup gidýän çaňyz biz göreşimizi dowam etdirer.
kemine bizim hemmemizin yankı ýagtylyga çykmak üçin şamçyragymyz, simbolumuz. Ene üçüncü nesille dören ene ýaşygyt. Onun için biz entek görüşür siz bilen ta soňuna çeldi. Sebäp aýtdym men size ol näçe kemine sizin ýuwçuk tünküňizi alır. Jogap berersiňiz. Kelläňiz bilen hemmäňiz. Ene şu söz mem ýazyp alyňda ýene de suwda berin. Men suwtlaşma taýýar siz bilen. Saparaga da şunjaň etdim bol oho diýdi. Biýa hedil boldy diýdi Halmurat. Hani gelseler bizde gezgin zat bar. Hem maýdan zatlarymyz ekrana do. Şu sözlerimiziň ýygyny biz durýar şu taýda da otağım bar durmaly bolsa biz var diýdi. Saparaga. Saparaga bize ýam otak barjak diýip näçe gezek yglan etdik. Çagyrýan adam ýok. Indi biz olar şutak çagyryp başladyk. Indi çıdan aklar agyrsyň hana gelipdirler. 29 ýylda birinji gezek Şweýçarýa gelen Türkmenistanyň delegasiýasynyň olam şu gorkasyny bukunyk gelip ine şular ýaly gepleşikler geçirdi. Geçirýän ýerinden bir seredin görün. Bir döwletiň deň derejeli hukukly kabul edýän adamlarmy ýa ýa-ni Demirgazy Koreýa degişli adamlar kabul edişligimi. Elbetiniz bu gatygy hem dowamyny göreli. Ene şunaý daýanydim, ýurtdaşlar. Bir sizin ýygyňyzda garalary Türkmenistanyny edenekledip, inni şu bular Jan Hownurny ýa-da ogluny enatasyny oglunyň garşysyna goýýarlar. Gyzlaryny ejesiniň garşysyna goýýarlar. Çağalaryny getirip bütün masalasynyň garşysyna goýýarlar. Şeýitdirip bular wagyt tutmakçy bolýar. Ine men aýtdym şol 3 nesil şeýdik bular köýdirdiler. Hemmesiniň enatasyny ullanýarlar. Birinji nesilde enatany ullanýarlar. Men deň duşlarym garşysyna indi ikinji, üçüncü nesilde çağalaryny ullanýarlar. Aňyrda galan enatasynyň puluna zar bolup oturan çağala bar. Indi şolar ullanýarlar. Sen şu ýolunda dänmeseň men özüme kas etjek, plan etjek, ne eýtjek, beýtjek şeýitdirip ene ýüregini ýakýarlar. Kime gerek şol? Kime gerek şular ýaly haramzada oyun. Şol haramzada özüň hökümet diýip atlandyran terrorist topara gerek. Şol terroristin ulusy sebäp aňyrda galan çağalaňyz, enatalaňyz hemmesi şolaryň elindäki girewalynan adamlar. Şoňa dogry düşünün ýurtdaşlar. Ene men size gysgaça şonu aýdaýyn, bagyşlaň wagtyňyz uza galanan bolsa men şu hoş habar geldi bol ene bizden begerip şunu ekrana çıkar ya. Goýuly, dowam bolsun. Men şunu bilen suwtlaşma elmiden taýýar. Indi Ýewropa çıkaraly. Keminäni mark gelseler bäri. Beýleki tutsak edilerler. Suwd etseler näçe ýygnanlaryny. Olaň näme görkezme beren. Ene şu wagtda suwtlaşak men. Gelin. Garaşýan. Sag bolun. Dinleýän üçin.